Murat gelecekde neşvat garaşan muştaqlarımız var, serediyen iyileşlerimiz var. Şolar için näme täzeliğiniz var? Bir yakında näme garaşyp bilýärler, näme görmeli netibeden şuat gördük. Men artistmen. Şowda bunu şow bolýardy. Gatul şow hakykatdan şu yaşların gelecekki bir razvivat etmek için bu şow hakykatdan ikinciden taýar. Bugün gider beletde nesip YouTube'da beletde gider şow çağılan gelecek üçün şolun aladasy bilen çykarylýar. Ay vilayetlerimizden hem gatnaşyp bilen mesele ýok. Ýam ýazyllar vilayetlerden casting geçirip berýär. Şol innik biziň görýän tamaşaçylymyz da bar indi. Olaň dilinden diýýänler size näde gatnaşyp bolýar? Bir nomera jaňat berme ýa bir belli bir sahypa bam ýazmalymy? Gatnaşyp ýazýarlar da ata ikimiz de ýazyp oturýarlar. Da ýazýarlar, onu bilen Nomer goýýas. Batyra birikdirýär. Restoran. Kurzokdaky, kurslaşykda. Şoň restoran nomer. Ol var onu kim näme çağa näme bilen gelse, o şo taýarlym görýär. Casting geçirip. Düşündüm. Öňünden belli bir nämäni görýär. Efire bolýan barana. Onu repetisiýa edip da oňýarlar. Ýok barýar. Näme diýersin? Breakdance. Ýazýar. Breakdance. Düzü düşürýär. Arız. Sen näme diýýän? Men Boşgaýjan. Aýdymaýjan. Belli onu plan goşkyňla aýtsan gowrak bolarken karaktyňla birazcık tema atyp goýberä bolly. Individual oturup onları repetisiýa atýar. Soň şol urdan eger geçse, şol urdan näme? Şol diňe artistçilik ugrundan. Artist. Murat, näme ýadyňa çyr? Bunu birinji kursa bolup bersin. Etüt var. Da. Значит, siziň edýän işiňiz, şo şowuňyz inşallah şo gatnaşan çağlara da geljekde institutda girmege de bir azda kene ýardam berýärdi. Institutda taýyn çağlara ýa. Bu şow bolýardy, öldürüp tanıtýarlar öňünden. Institutda taýyn ýa.